Bugün olsa men seninle ruhu bağlı hakında gürrüň etmek isleýärin. Durmuşymyzdaky adamlar bilen ödara gatnaşygymyzda biziň duýgularymyza täsir edip bilýärler. Bu baglylygyň güýjüniň täsiri aslında bolýandyr. Bugünkü sapagymyzda size bir video görkezmek bilen başlamak isleýärin. Bu video biziň hemmämiziň gatnaşy arkaly bir-birimize bagaldygymyzy görkezýär. Ve bu gatnaşyklary bodulaýan ýagdaýynda biz özümizi edil çağa alyp barýarys. Muny öňden görüp bolýandyr. Bilim bize şunu suwud edýär. İnsanlar arasyndaky baglylyk bu beşikden başlap gawra çelli dowam edýär. Bizi söýýän we biz barada alada edýän adamlara ýakynlyk görkezmegimiz bu biziň durmuşdaky esasy maksadymyzdyr. Bugün baglylygy edil jüwitler arasyndaky bir tansa meňzese bolar. Yetkinjeklik we romantika gatnaşyklardaky ýaly. Bu duýgu tansyndaky esasy açar hereketleri bellemeli. Täze olar durmuşymyzdaky şatlygy we kynçylygy esasy pursatlary keskitleýär. Bu proses esasy 5 hereketi ölçüne alýar. Biz adamlar bilen gatnaşyk gurmak we olar bilen gürrüňdeş bolmak üçin ymtylýar. Eger kabul edilmetek bolsa biz baş göterýär we garşylyk berýär. Ýa-da red edilmekden gorkanlygymyz üçin ize çekilip dymýar. Iň soňunda bolsa ýumşap erýär. Tagdyn gatnaşyklarda biz ýene-de ýedimde öwrülip gatnaşyklarymyzy dikeltmäge we güýçlendirmäge ýol tapar. Eger hakykatdan söýýän bolsaňyz, onda söýýän adamyňyň jogabyny alana çelli eliňizden geleni edersiňiz. Bu dramanyň nähili bolup geçýänligini belki köpüýiňiz bir YouTube videosy arkaly görendir. Bu video bir näçe ýyl ol biziň laboratoriýamyzda ýadga geçirildi we onuň ady Hereketsiz ýüz. Bu videoda ýöneköý duýgularyň hem ýoklugy çağa nähil täsir edýändigini görýäris. Ve ýitirilen baglanşygy dikeltmek üçin çağanyň edýän duýgu tagallalaryny görýäris. Ýakyn adamymyzyň söýgüsi biziň üçin edil dem alýan kislorodymyz ýalydyr. Aslında dürli ýaşlarda hem bolsa, duýgu baglygyndaky meseleleri ýeňip biljek ýol, usul kändäldir. Häzir olsa size original videonu görkezer, soňra olsa şol bir ýagdaýy uly ýaşdaky bir-birini söýýän adamlarda göreriz. Ejesi çağa bilen oynaya ve çağa ejesini görenligi üçin gaty şat ýagdaýda. Çağa barmagy arkaly dürli tarapy görkezýär we ejesi ol tarapa teretmek bilen onuň bilen oýnaýandygyny görkezýär. Olar duýgular arkaly ılalaşýarlar we geljekdäki hereketleri keskitleýärler. Çağa üçin bu adaty ýagdaý. Soňra bolsa ejesine çağa jogap bermediligi haýyş edýär. Çağa kıyıqa wagtyň özünde bu ütgeşikligi düşünýär we bar güýji bilen ejete bilen öňkü gatnaşygyny dikeltmäge tynanýar. Çağa ejesini teretip ýylgyrýar we oňa dürli taraplary görkezýär. Çünki çağa muny endek edipdi. Haýsy tarapy görkezse ejeti ol tarapa teredýärdi. Ol iki elini hem öňe uzatmak bilen şunu diýmäne tynanýar. Eje saňa näme boldy? Ve ol ejesi üçin gıyıqlyk seslerini çıkarmana başlaýar. Hany bolsana, biz näme üçin öňküýaly oýnamdyk? Bari ýok 2 minut hem bolsa öz ejesinden jogap almadyk çağa eýem atritsatial duýgulary görkezmäne başlaýar. Çağa iýne öwrülýär we gaýgylanmaga başlaýar. Bu ýagdaýdan bir rahat bolan çağa eýem düzgünsiz hereket edip başlaýar. Gelin indi bolsa bu duýgu baglylygynyň ýykylan ýagdaýynda uly ýaşdaky adamlaryň berýän jogabyna seredeliň. Bu duşuşygy biz video ýadga alýar. Soňra bolsa siz tomaşa edip bilersiňiz. Bu gowy bolar diýip pikir edýän. Hawa dogry. Şenwe günü meniň gyýy doganymyň doglan gününde gowy wagt geçirer diýip umyd edýärin. Äger ýaly hökmünde ikimiz bilelikde bir iş etmegimiz meniň göwnüme ýaraýar. Diňle, biz bu arada ýam gürleşipdik. Meni içeri gitmek islämok. Bu zatlary men halamok. Iň gowsy men öýde galyp telewizora tomaşa ederim. Emma sen maňa gitjekdiň aýdypdyň we bu meniň üçin wajyp.
Garyndaşlarymyz we ýakynlarymyz bilen duşuşyp, olar bilen wagt geçirmek bu wajyp. Aýtana, taňa näme bolýar? Sen meniň bilen gürleşmek isläň okmy? Hemişe ýaly diýwar örýäňmi? Sen özüň meni hiç diňleýäňmi? Tered, ted öz maşgalaňyz bilen toplanmaga karar berdiňiz. Meniň muňa näme dahylym bar? Gel bu barada soňra gürleşeli. Meniň üçin wajip bolan zatlar we meniň duýgularym seni gyzyklandyrmaýar diýip pikir edýän. Emma bular meniň üçin wajip däl. Üstesine de seni gitjekdiňe söz berdiň. Häzir gürleşmek islämok. Beýdip öýkelemäňe hem gerek ýok. Bilýäňmi näme? Men biziň äri aldygymyzy hem duýamok. Sen meniň duýgularyma beperwaý seredýäň. Biz bu arada hiç gürrüň edemizok. Irsa aramany betet. Bu bir gürrüňdeşlige meňdänok. Men iň gowsa ýyzma işi dolanaýyn. Men olsa hemişe ýaly ýeke galaýyn. Seniň özüň nerede? Haýsy ýagdaýda meniň ýanymda boljak? Sen näme üçin ýene şu duýgu tolkunyny oýandyrýan? Geçecek seňekden sen pil ýasaýan. Aýtsana, azajyk hem bolsa seniň gözüňde meniň gymmatlygym barmy? Sen gaty gödök we tekip birsiň we özüňden başga hiç kimi göreň ok. Onda näme üçin maňa durmuşa çykdyň? Gowy sorak. Hakykatdan hem näme üçinkä? Meniň eziýet çekýänligim hem seni gyzyklandyrmaýarmy? Senden hiç hili goldaw ýok. Haçanda biz öz söýýän adamymyzdan kesilip aýrylanlygymyzy duýanymyzda bir garşyk ýagdaýa düşýäris. Rahatlygymyzyň we howpsuzlygymyzyň ýeketäk çeşmeti bolan baglanşygy ýitirýär. Çagany gorky gaplap alýar we eje soňa jogap bermänligi sebäpli ejir çekýär. Çaga öz deň agramlylygyny ýitirýär we öz duýgularyny eýe bolup bilmeýär. Terk edilenligini duýýar we onuň höddetinden gelip bilmeýär. Edil şoňa meňzeş ýagdaýy ikinji videoda teretdik. Hawa. Jill gaty güýçli we ukyply bir gyýyz. Ýöne onuň beýni bu ýagdaýy gaty saglyksyz we howply diýip kodlaýar. Ol adamsyna mätäç wagtynda onuň jogap berjekdigini bil baglap bilenok. Diýmek isle çaga bolsyn isle uly ýaşdaky olar ilki bilen söýýän adamynyň ünsüni çekmek isleýär. Soňra bolsa baş göterýärler. Elinden geldigiçe gatnaşyp gurmasy ýananşa bu hem başa barman soň ýüz öwürýär. Gelin indi bolsa iki ýagdaýdaky dikeliş pursatyna tomaşa edeliň. Bolýa. Men bu ýerde seniň ýanyňda. Dinle. Aýgylanma, bu ýerde mesele sende däl. Hiç sende däl. Bilýäňmi näme, seniň maşgalaň ýanynda men özümi näbelli duýýan. Sebäbi olar meniň işim barada, sen bilen gatnaşygym barada meni utandyrjy soraglar soraýarlar. Bu ýagdaý meniň üçin gaty kyn. Şonuň üçin hem men dymýaryn we ýa-da çekilýäryn. Maňa düşünýäňmi, bu ýerde seniň günäň ýok. Emma sen hemişe gaýgylanýan. Men bolsa seniň gaýgylanmagyny islämok. Men seniň duýgularyň üçin beperwaý diýip pikir etmäňi hem islämok. Haçanda bu ýagdaýlary gutaran soň ikimiz bu otagdan çykarys we bu ýagdaýlar barada gürrüň ederis. Sen dogry aýdýaň, bu wajyp bir mesele. Bolýarmy? Bolýa, bu gaty gowy. Meni bagyşla. Bu ýagdaý suwda aýrylyşmak ýa-da hemişe dawda gezmek bilen tamamlanman.
Onun yerine söýgüniň güýji arkaly gatnaşyklaryň täzeden dikeliş pursadynyň suratlandyrylmasy. Her bir gatnaşykda duýgu baglygynyň kesilmegi bolup biler. Emma ýekeligiň we terk edilme duýgusynyň hötdesinden gelente, ýakynlyk we görüňdeşlik täzeden dikeldilse, baglylyga ýene-de bil baglap bolar. Bu ýerdäki açar tez soňunda öz aýalynyň gynalýandygyny gördü we muňa düşündi we muňa duýgu tarapdan jogap berdi. Şol bir zatlara çağanyň ejeti hem ýerine ýetirdi. Adam ta aýalynyň duýgu tarapdan ejedigini görende, ona öz duýgularyny ortağa çykarmak arkaly jogap berdi. Gatnaşyklaryň täzeden dikilmegi arkaly aýalyň nerv sistematy köşeşýär. Mundan beýleki ýüze çykan soraglary we meseleleri olar ara alyp maslahatlaşyp bilýärler. Indi biz muny bilýäris. Kiçi çağalaryň enatalaryna bolan baglylygynyň ulular üçin görnüşi bu romantik baglylykdyr. Hawa bu edil şeýledir. Onuň bozulmagy gata agyrly bolýar. Bu agyrly olan duýgu baglylygynyň kesilýän döwründe biz özümdi nähili alyp barýan olsa, geljekde hem gatnaşymyň häsiýetini bular kesgitleýär. Biz köplenç duýgu baglylygynyň ýanymyzdaky ýan ýoldaşymyza nähili täsir edýändigine üns bermeýäris. Hawa bu gaty dogry. Duýgu baglylygyna ymtylşymyz we oňa berýän jogabymyz bu duýgu baglylygynyň kesilmeginiň öňüni alýar. Emma şonda da biz öz ýüregimizde zorluk bilen jogap almana tynanşyr. Alan jogaplarynda garşy çykmamyz mümkin, ýa-da dymyp ýa-da çekiler. Şeýlelikde biz jüwet tansynyň ähli adamlaryny öwrendik. Bu adamlar bize duýgu bagly ketiler diýen gorkynyň hötdesinden gelmäge kömek edýär. Eger-de biz gatnaşyklary dikeltmek ugrunda hereket edýän bolsak, diýmek biz şol bir wagtyň özünde tükenükde söýgi we agdaberlik tansyny ýerine ýetirýäris. Gödüňize getirin. Bu ähli zady üýtgedip bilýär. Bilýärmi Ed? Şu wagt Walt Whitman'yň durmuş baradaky sözleri ýadyma düşýär. Ol şeýle diýär. Biz ikimiz biledik we men bütün dünýäni unutdum. Meniň pikirimçe, bu ýerdäki esasy maňa gatnaşyk üçin adama adam gerekli. Täze şeýle yaradyldyk. Bu bizi yaradanyň maksadydy. Ol adamy yaradanda öz keşfimizde we özümizde meňzeş edip yaradyldydy. Bu şunu aňladýar, adamy we dünýäni yaratmazdan azal Hudaý gatnaşyk içindedir. Şonuň üçin men şeýle hasaplaýan ata oğul we mukaddes ruh arasynda güýçli bir gatnaşyk bardy. Ve bu arada gynansak da mukaddes kitapda köp ýazylmasa da bu şeýle. Şonuň üçin hem Hudaý adamy yaradanda adama ýekeli gowy däl diýdi we oňa meňzeş bir kömekçi yaradyldydy. Şonuň üçin hem Hudaý bilen bolan vertikal gatnaşyklary goşmaça ýene-de horizontal gatnaşyklar emele geldi. Eger-de jemläp aýtmaly bolsa, öýdara jynty gatnaşyk içindäki ýan ýoldaşlaryň meseleleri baradaky geçirilen gözlegleriň netijesi şunu görkezýär. İlkinciden men şunu aýtmak isleýän. Ähli gözlegleriň netijesine göre, gödüňize getirip görüň. Bütün gatnaşyklarda meseleler bar. Men pikir edýän çödügü üçin hem şeýle gözlegler geçirmekleri gerek. İkinci, bu gaty möhüm. John Gottmanyň aýtmagyna göre, betbaht nikalar we baht nikalary bar. Bahtly nikalaryň tapawudy olar bir mesele ýüze çykdy, özara çödüp bilýärler. Susan Johnson olary gowy ılalaşýanlar diýip atlandyrýar. Eger-de meniň başdaky deňeşdirmäme gaýdyk gelsek, siziň baryňyz ýakyn gatnaşykdy. Eger durmuşa çykmadyk bolsaňyz hem, siziň ejeňiz, kakaňyz, dogonlaryňyz ýa-da ýakyn dostlaryňyz bar ýakyn gatnaşyk üçin. Ve wagtal olar bilen duýgu baglygymyz kesilip bilýär. Biz şo wagt üýtgeçik duýgulary başdan geçirýär. Köplenç halatda biz gahar duýgusyny başdan geçirýär. Ýöne ilkinji duýgu bu bolmaly däl. Men muny size biraz soňrak düşündirerim. Gahar bu ýagdaýy ele geçirmek we gatnaşygy dikeltmek guralydyr. Onuň arkasynda hem şu duýgular durýar. Ilki bilen gorky we alada, soňra bolsa gaýgy we depressiýa. Gorky bu biziň üçin gymmatly bolan zady ýitirjekdigimiz üçin ortağa çykýar. Gaýgy bolsa, eýýäm şol gymmatly zady ýitirenligimiz üçin ortağa çykýar. Ýitirme gorkusy biziň üçin gymmatly bolan zady täzeden eýe bolmany we onuň üçin göreşmäni tergi berýär. Emma köplenç bu tynançyklary gowy netije berip bilmeýär.
Emma işdäki duýgulary ortağa çykarmak kömek edip biler. Mysal üçin men seni küýseýän, men seni ýitirmek islämok. Bular gatnaşydy kelýär. Diýmek saglykly maşgalalar gowulalaşýarlar we olar sazlaşyk içinde. Biz gatnaşyga olan baglary çağılarda we edil şonuň ýaly hem ullarda da gördük. Olar gatnaşyk gurmak üçin ymtylýarlar. Özümde ýakyn olan adamlardan duýgularymyza jogap almana tynanşýar. Olardan jogap almadığımız halatda hem özümde bir keteki ýaly duýýar. Edil şol wagt ýüze çykan duýgu hem adam üçin nämäniň gymmatlydygyny görkezýär. Ýakyn gatnaşykdaky adam bilen duýgu baglygyny ýitirmäge olan gorky, howsala içinde emele gelen gaýgy, ýa-da eýýäm gatnaşygy ýitirenligi üçin alada. Eýýäm gatnaşygy ýitirenligimizi duýýan olsak, onda biz batyş edip, ony ýerine gaýtarmagy tynanşýar. Emma bu köplenç işe yaramaýar. Biz näme edýäs? Men şu taýda ýa içinde ýazdım. Biz ýerimde öwrülýär we öýkelýär. Beýle zatlar köp gaýtalanýar. Ýüze öwrme arkaly ol indi gürleşmek islemeýänligini, boldy indi betet doýdum diýär. Ol ilki bilen daşlaşýar. Uzaklaşandan soňra bolsa ol öýkelýär. Kä halatlarda tersi bolmagy hem ahmal. Biz muňa meňdeş ýagdaýy çağa videosynyň soňlarynda gördük. Çağa oturan ýerinde gynanýardy we ejir çekýärdi. Soňra bolsa ejeti kadra girdi. Ejeti kadra girenden soňra biz hem çağany hem ejetini birlikde tynlaýarys. Çağaçyk aglaýardy we ejir çekýärdi, emma ejeti ýerine öwrülen badyna şol wagtyň özünde çaltlyk bilen ýene-de gatnaşyk gurulýar. Çağa täzeden duýgulary başdan geçirmäge başlaýar. Şol bir ýagdaý ullarda hem görüp bolar. Täze öz ýany ýoldaşyna öwrülen wagtyna, onuň duýgularyna jogap beren wagtyna gatnaşyklarda ýakynlyk döreýär. Men bir näçe tagatlyp däldi bir näçe günläp dowam eden aýraýal aratnaky dawalara şaýat boldum. Emma bu jüýtlerlen dogry şekilde işlenilende bu dawalar bir näçe minutda çözse bolar. Hawa dawalar meseleler 3 gün dowam edip biler. Emma haçanda ýany ýoldaşlar bu meseleleri çözmäni öwrenenlerinde olar muny 3 minutyň içinde çözerler. Jüýpsizje goşan hem uly ütkeşiklikde öredip biler. İsa kiçijik oglanjyň 5 çöregi arkaly 5000 adama ýmit berdi. Tatlamamyzda dogalaryňyz we maddi kömekleriniz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web tahypamyz tvseminary.com. We need to get to the pattern of it here in a second. I want you to understand something here. Indi bolsa bu nusxa seyretmezden ozal siziň bir dada düşünmeňizi seýärin. Tebii taýdan meniň içimde bolup geçýän duýgular, bular meniň beýleki adamlar bilen bolan gatnaşygyma täsir edýär. Gündelik işlerim sebäpli men ýa-da bolup bilerin, ýa-da keypim kök bolup biler. Köp ýyllardan bäri bilelikde ýaşandygymyz üçin aýalym meniň üçin hemme taraplaýyn ýakyn adamym we ol meni gowtanaýar. Egerde meniň içimde meni ýynjalyk edýän bir ýagdaý bar bolsa, ol muny park edip bilýär. Men gaharly bolsam ýa-da men keypsiz bolsam ol muny görýär. Sen özüň gowduýanmy diýip ol sorap biler. Men öýe giren badyma ol meniň ýagdaýymy düşünýär we ol meniň ruhy ýagdaýymy bilýär. Biz bir-birimiz üçin gaty ýakyn hem gymmatly. Şonuň üçin hem sen özüňi nähili duýýan diýmegi bu gaty ýerlikli. Egerde men gahar bilen ýok, git ýanymdan diýsem, gatnaşykdaky dartgynlyk köpeler. Emma munyň ýerine hawa mende gaty agyr we kyn gün boldy diýsem, meniň güýçsizligimi we ejidligimi gören meni söýýän ýany ýoldaşym maňa ýakynlaşar we ählida-da doldugyna gurrun bermegimi haýyş eder. Diýmek bu ýagdaýda öwrenmeli zadymyz her bir adamyň içki dünýäsindäki bolup geçýän zatlar onuň daş töweregindäki ýakyn adamlar bilen bolan gatnaşygyna täsir edip bilýär. Bu şu görnüşde hem bolup biler. Men ýany ýoldaşym bilen dawa ederin we bu meniň içki dünýäme täsir edip biler. Egerde men gaharlyk hem ruhdan düşen olsam, şol gün ol meniň işime täsir eder. Men eger özüm biraz näberli duýýan olsam, bu adamlar bilen aramdaky gurrundeşligi hem täsir edip biler. Şonuň üçin hem içki dünýämdäki bolup geçen zatlar daşardaky gatnaşyklaryma öz täsirini ýetirýär, daşardaky gatnaşyklarym hem içki dünýäme täsirini ýetirip bilýär. Şonuň üçin hem biz hemişe edil bir tansyň içinde ýaly. Kä wagtlar tansda hem ýalňyş ädim edip bileris. Şeýle ýagdaýlarda eger ýany ýoldaşymyzy günäkärlemäne başlasak, bu gatnaşymyzy dartgynlyk ýagdaýa getirer. Ýöne muny etmeň ýerine bagyşla, men şu ýerde ýalňyş hereket etdim ýa-da seniň aýagyňa bastym diýsek, gatnaşyklar hem öz-özünden dikelmäne başlar.